بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا. Alıp satman hakkında bir neçe dikkat etmeli, bir neçe düşünmeli zatlar. Egunçek alacaklardan, satacaklardan mal bolmaly. Mal yani adamdan başka da aydılıyor. Adamdan başka bolumda da mal diysen bolýar. Adamdan başka bolumda da adamın maslahati cehetli yaratılıptır. Ondan sonra yine alıp satmaların içinde hükmen iki taraf bara razı bolmaly. Alyan adam, satyan adam hükmen razı bolmaly. Razılık şart. Ondan sonra icab ve kabul. Biri satacak diýmeli, biri alacak diýmeli. Bir neçe yerde öz ýagdaýlarynyň özi aljaklygyny, satjaklygyny düşündirýär. O da bolýar şu dükkanlarda pulun berýär, bir zada alyp gaýtýan, bir çörek alýan. Ondan sonra bir neçe yerde gaty hassas hükmen satjak ýa aljak diýilende keplemeli ýerde keplemese ol mamula, ol al-satma dogry däwilýär. Al-satma hakkında icab diýeni ewnçäki aýtýan adam. Yani satjak diýen adam, aljak diýen adam, şu ewnçäki aýdan adam şol icab etdigi. Ondan sonra tilfully aljak satjak diýmek de eýni dil bilen yani yüzbeýüz aýdan ýanap o da dogry. Tilfully allym, sattym diýse dogry. Muňa da Hazreti İmam-ı Nevevi'nin kitabından delil getiripdirler. Hazreti İmam Nevevi kitabına aýtýar: "Law tanadaya ve huma mutaba'idani ve tabaya'a sahhal bay'u bila khilaf." Yani ulamalarymız sonra İmam Nevevi'nin kefine ki İmam Nevevi Şafii mezhepde bolsa, ulamalarymyzyň içinden Hazreti Muhammed Taqi Osmani şoňa bara dogry diýipdir. Şo alim ukyny kabul etsek bolýar diýip aýdypdyr. Bir näçe meselelerde biziň mezhebimizde hiç bir görnüşi ýok. Şonda biziň ulamalarymız beýleki mezhepden taglid edip ýa-da beýleki mezhepden delillerini gözläp bize şonu kılmaklığımız veren caiz etýär. Biz öz ýanymyzdan edemde belki ulamalarymyzyň diýenine etýär. Ondan sonra iki tane aldım sattım diýasala. Bir aldım diýse, o birde sattım diýse, ýene de oturan ýerlerine ýewrip başarýarlar. Emma şu jaýynyň gymyllasala, gidasala ol mamula tamam bolýar. Biziň ulamalarymız Hazreti Şeyh Alaaddin Gaddasallahu sirruhu şerif bir ewliya adam. Ol mezhebe degişli de ýöne onda da bir mesele, bir hikaýet aýtjak. Ol alyp satyp mamula tükününden sonra
şu muamalany bozmaklygy gaty ulukhan güne bilýärmişdik. Hazreti Şeyh Alaaddin Qaddesallahu sirruhu şerif. Ondan sonra alıp satman içinde hıyar-ı şert diye, hıyar-ı ru'yet diye, hıyar-ı ayıp diye, şol yine de hıyar-ı meclis diýip de görürüm. Hıyar-ı meclis ýa-da aýtdyk, bir adam şol jaýynyň gymyllamaka muamalany feshetse, muamalany aýyrsa başarýar. Me 3 gün ihtiýaryma satýan, ya 3 gün ihtiýaryma alýan diýen adam, o da bir yerlerde gorkka şi alandady dererine bolamasyn. Elbette bir 3 gün ihtiýaryma allym sattım, şu wagt görnüşi adaryňrak, ýöne şeriatda bara. Mejin satýan 3 gün ýöne ihtiýarymda ewrup alyp başarýan. 3 gün çeldin keplemese, ol muamala tam bolup gitýär. Hıyar ayıp diýeni şol bir zady satanna şondan ayıp çykýar. Alan adam ayıp wadyp ewrup getirip başarýar. Hudaý tebarek we taala muamalamyzda dogry bolup da muamalamyzda gowy şeriata wara muamala etmekligimizde Hudaý taala tawfik bersin. Hazreti İmam Muhammed Şeybani'nin aytışına göre takwaçylykdan ulukhan kitap ýazdım diye. Ondan sonra ýaly näme kitap ýazdym takwaçylykdan ulukhan kitap diýip sorarlaryna İmam Muhammed Şeybani jogap berýär. Men kitabı beýe ýazdym diye. Alyp satman kitabyny ýazdym diye. Şüjere alyp satma gaty ulukhan bolan soň İmam Muhammed Şeybani kitap bara beýin hakyny alyp satma hakyny ýa-da alyp satma şo dogry bolmasa sen hiç bir iýipçilaryň dogry de. Sen alanda, satanda şertini bilmän, şertini raýat etmän alsaň satsaň, onuň üçin malyň haram bolýar, hiç bir bereketi galmaýar. Hudaý tebarek we taala hemmeňize tawfik bersin. Muamalaňyzda Hudaý tebarek we taala Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in dinine göre, Hazreti Ebu Hanife'nin mezhebine göre muamele etmeniňizi Hudaý taaladan dilýär. Assalamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh.